Talibam şeyde otur, Nuram şeyde otur. Şoňa taalattır ýaly, daala diýe. İçe daaladan ýaly. Hüjüm etdirip, heşelle kakıp oturýarlar ikeden. Hemen goran oklar. Bolýa, eger heşelle kakmaýan bolsaň, näme şoň agdyny ýumduraňdyk. Dur Sultanyň kimdigini soňky beýaşyl bäri tanandyk, tanamadyňyzmy? Yo tanamadyk kişi bolan bolup, hanenni Dur Sultan, han tenne, ten jogabyň näme aýlyan bolup oturýarlar, o şeýdi. Dur Sultan görülem şo da öýüň aklajak bolýa. Soňam gelip meň ýanymda aglak gurrun berýär. Men aýdýan, olýan aýaňa ýelmeşen palyp çykça da görülmeli bir haramda da götü okda daş uğramadyk bir hal işdiýil ýani öňünde. Sen jogap bermäge borçlymy diýende. Sen öýdüňi näme şo derejä düşürýän diýip menem oňa käýýär. Şondan soň biradara köşüşdi. Ýöne men ýüregim bulanda şo taýda Nuri bilen Talip ýaly oglanyň oturup şo taýda şoňa diýine de oturmaklary boldy. Şuna adyň aňarsynda bana şolaň akly ýetmeýän şuna edýändir edýän boldan adamda. Akly ýetmeýän edýändir. Ya gatýarmyş ýa. Onda şoňa akly ýetmeýän iki tane erkek ortalaryna bir zat sallap oturan haram zadalar we bagyşlangan şu ikisini de meje diýmeli bolýar. Şuda da şahal küçüğün näýle çykyş ediberdimler. Ýöne gazza gelen şular ýaly ýerde güýtlerini açyp şeýde oturýarlar bar. Men şolara ümtüm garap bilemmi? Eger şolar ýaly zadyň öňüni almaklyga da şolaň akly ýetmeýän bolsa, diýme onu, akly ýetip aňyrsyna geçýär. Bulan akly bar. Bu taýda başga oýun oýnaýarlar onu. Başga oýnaýarlar.